Ölcan geliniňizmi çigim? Gelin, geçiverin, gelin. Bäh, bular ýaly jaý salyp duray bar. Taşmagy ýok. Berde men gelin maňa serden ýirik söýdäňi gözüm bar. Rahat sağlıkmy? Assalamu alaykum baja. Oňmy ýagdaýlaňyz? Salamu alaykum. Oğum bazamın hele. Gel. Salam don. Birden ma ýapsyňy da. Üç Oğlum gaty rahat geçiver. Gel gucaklaýyn gel. Men bu çaý Geçin, görüp geçin, hem otur, diýjem geçin, näme? otur, otur. Vay Ay, Allah, çarşamba maňa da oturmadan Allah var. ýetirsin. Be. Geçsin, ay, Bu durnony. Otur, yoldaşyn seret turda at görmedik gala golma otur. Oğlum ýagdaýlaňyz. Hawa. Allah can bize de şular ýaçay nisip etsin. Size de nisip etsin. Sağ olun. Belki de ma bir zat aýt. Näme? Ne dip? Ay jigimjan bu zatlar nesibe maňlay diýäýmesen näme diýin men saňa? Agy bir tane nisip eden oklagy şol är bilen agy. Bir ýyl mundan öňe bu zatlar arzuwdy bu saňa. Näme diýin Allah bererin diýse bendisini şunýalyk berýär-de. Han, tuğulemi. Bular ýalym etip boljak. Hawa, bular ýaly jaý alyp aýdan ogamay baja bolaýsyň-ay. Ay. Aytmana wagtam bolmady ho. Hemme zat birden bolup gidiberdi. Bir Hudaý bolsun etjek, sadakasyny etjek, jaý toýun etjek nitip boldy. Çağırsak hemmeňde. Heleýe gülme goýmaday meni. Özüň ýaly bolsa goýmaz. Özüň ýalyr da. Köşeş diýür. Munýal jaý taýyn aldyňmy ýa özüň gurdurdyňmy? Özüm gurdurdum. Gurdurdyň tuğulemi. Mene mardy edýän şular ýaly jaý salmany ýönen täk daşyrak da. Gadanarsyň. Masaga soraýyn. Kimiň saňa bu işi? Anamly dizayn. Şoňa diýdim, şoň anandym hemme zady. Aňyry başy tuğulemi, howda. Anam goýdy da, ha? Aňyry baş bilen. Aňyry ýany bilen. Ödeýä. Menkine öder, sizinkine mi öder? Nesip bolsa. Men bäşil gurlaşyp bardym gahada. Sen söýüşmän bardym. Ýaşaýşyňa seret. Ay, hawa durmuşymdan näze ýerim ýok, Hudaýa şükür. Ýollaşymam gyzyl ýaly. Maňlay da. Ha, maňlay. Bize de nisip etsin Allah'can. Sizin kadarın olsun nisip etsin. Vay muny. Bolya, nesip etsin. Şeýle bolsun näherne. Bazı tuğulemi ağzı gidipsin ha. Ha, iyi vermeli. İber. Odan uçunlar da. İyi tuğulemler. Ýerenkä görüp söýdüm ýadydy o. Bizem bir arda öden lazımda yetdik. Edinersin bazı tuğulemi deme. Yüreğiňdäki diliňdekine ha. Ýöne şeýlik tuğul. Bular ýaly gowdady görseň, ýüregiňde saklap bolan o çykyber ýadaşyna. Awa, Bah. Onu sen bular ýa gowdatdyrak gör. Bolmasa sen düşmanyň köp bor. tuğulemi munam getirip goýupsyň o, gitmek gerekkäle, hiç ýere çykmak gerekkäle. Owa arasyna gelibermeli beýdisem, öýünden çykman oturmaly ýöne. Ýylla bir kezdik bir gelseň, zat diýmer. Bizem bir çağırıp duraw, bir diýinjeler arasynda. Ne diýip bolda, ýeriň bilde geliber ýeriň bilde. Onda biz turol baja, ýöräli, otur bildik. Turjokmy, gaýrat et, hälden garaş oturdum. Oy, bular meýen turupdyrar. Oturmana, diýinjelmana. Sagat oturmaly keňiňizde. Ha çaý berdimi? Otur bildik. Otur bille. Mundan kendi oturdu ýüregi alyp barýar. Öýede kalmadylar. Ýar. Agy öýeden ýermediňler jigimjan. Pul ýerden allar gaýry zatanlar ýa. Bor, sağ olun. Ne diýdiler? Agy jigimem bolsa içindäki çykaryp bilmedik garasyny çykaryp Jaýermizmi? Üçe tardy 5 eret diýdi de agy. Daşetsin tog etdim, düşman daşdan gözlemeli däl, o bu da gördü. Hudaý hakly. Bajamam şolar ýaly. Şeýlemi, ýüzüni kesip görüp dur agy. Ýüzi gowy däl agy. Nememi? Kiriwdummy? Hawa. Gaplary uzunmy? Gaplary
Meni bağlara qarqıştırdym. Hawa. Açary, goý ýerine eýip gelmäkä ýüreli. Boran men açaralayım. Bar. Eýip geler wagt boldy. Ece, Ho. men beýle galyňa razy bolmandym. Ya oglan taraba gyzylary gallar diýmeli. Ya da özüm küýüňiz beräýin. Gıydım. Bolýada barmarym bir zatlar geçiren ortalar. Hökman näl, olar ýaly köp çykdyjy. Senden soňam öýermelim bar. Jigiňe öýermele balam. Senden soňam adam bara. Nesip bolsa özüňiz gazanarsyňyzam, tiýjenersiňizam inşallah. Aýça men joralaryma gülki bolasym gelenok. Olaryň toýlaryna geçirilen zatlaryny gören bolsaňyz. Olaryň bizden näme süýtgeşik ejejan? Olan kaqalary pully. Telekeçi. Ece, siz emä bütün ömrüňizi işläp ýörsiňiz. Şonça gazanyp bilmediňizmi? Gıydım. Her kimiň öz nesibesi bar da balam. Belki men nesibemdir şol. Gazananyňyz toý etmejek bolsa Ece, munça işläp näme etjekdiňiz? Sen ötö etýän. Bolgusa demir üçin ejemin göwüne degijek bolma gözel. Gaýratyň çatýam özüň gadan özüň et. Gaýratyň çatan okmy şul adamnyň edeni bilen oň. Oturhan. Men özüm küler sataryn. 2 euraryn. Me, üstünde olaryn senkiniň hem. Näme gerek eje? Özü gadansyn, özü alynsyn ho. Bir 2 sanak bir diýmäýinden bir agdy oşo yaranjak bolup özüň odatyp görmedir eje denem. Yok oğlum. Näme? Gyzyllarda. Nesibede bolsa ýene de malaryn. Gaýtam gowy boldy. Ölmenkam heriňi de paýlap berdiň bolşol. Senem şoň bilen oňgy zat diýip öllüňiz ejeňiz ölmenkä. Ölem soň şuraya gelip zady tamakyn bolmagy. Betet eje. Maňa da adyň gerek däl, adyň özüňe netip etsin. Ýöne şu derejäge ýetirmek gerekmeň şu gurulary. Indi şu gurullardan taň utanawagmy şu gydylara dakynmany, gözel. Men joralaryň oňy utanýan Ece. Ha, eje onu utanawakda hen bir zora onu utanýanmy? Aklyň näme boldy sen? Näme gysgep ulalyp barýaňyzy? Menden gyzylam ulalyp beräýin diýdim. Bih. Menem sen ýaljigiň barlygyny utanýan gözel. Ejetiniň ölümini ýatladyp, endin gyzylyny alyp dakynjak bolýanjigiň barlygyny utanýan gözel. Düşünýärmi? Akylsyz bir şunça terbiýe berdik, bu kakdyp ýörkägem. Şeýle terbiýe edijigimiň barlygyny utanýan menem. Betet hov han. Bolly. Meh. Ertir gitti, sağ oldu gıdırlar tad. Bollunni. Sana da nesip etsin. Tur, işin bilen olunni. Hay bolupdyr da. Özüňiz bilýänsiňiz da. Hormatly adamlar, şahgo size özünün gymmat bakalyny bildirýär. Siz şahgotda gyzyllygyňyzy has ýokary wagtdan tapşyryp bilersiňiz. Şahgot hemişe siz bilen. Nähili gyzyl bolsa tapaty ýok.
dövük bolsun, diş bolsun, ähli görnüşde kızıllary iň ýokary wakadan diňe şagol daýlandyr. Şagol diňe söz bilen janyňyz sag bolsun. Telefon belgilenmez 65 39 02 65 05 17 83. Biz size arkadaşlar.